Türkiye Türkmenistanyň raýatlary üçin wizasy seýahat düzgünni ýatyrdy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň 13 sentýabrda gol çeken degişli karary Türkiýe Respublikasynyň resmi gazete Döwlet portalyna çap edildi. Erdoğan Türkiýanyň daşary ýurtlar we halkary goruw hakyna kanunyň 18-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlarynyň 30 gün möhlet bilen Türkiýe wizasy seýahat etmeklerine ruhsat berýän düzgünni ýatyrdy. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasyna wizasy seýahat düzgünni Türkiýanyň Ministrler Kabinetiniň 2007-nji ýylyň 19-njy iýuluna kabul eden karary bilen ýola goýulypdy. Türkiýede 2013-nji ýylda kabul edilen daşary ýurtlar we halkary goruw hakyna kanunyň 18-nji maddasy prezidente daşary ýurt döwletleriniň raýatlary üçin wizasy seýahat düzgünlerini ýatyrmagy ýetýär berýär. Biradodol 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi köpçülikligiň habar beriş terişçiler üçin beýanat çap edip Türkmen tarapynyň Türkiýe Respublikasynyň döwletinden Türkmen raýatlaryna dürli görnüşli wiza düzgünleriniň girizilmegini soranygyny ma'lum etdi. Ministrlik Türkmen tarapynyň haýyşyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasyna bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaryň esasy alyp barmak maksady bilen esaslandyrdy. Ýönetimçiler Türkmen tarapynyň Türkiýe döwletinden eden haýyşyny öz raýatlarynyň halkary hereketini mundan bäleýek çäklendirmek finansyny bilen düşündirýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Gateway International firmasynyň Türkmen raýatlary üçin Türkiýe döwletine wiza almak hyzmatyny hödürläp başlanyny habar berýär. Firmanyň resmi web sahypasyna görä araç firma meselem Türkiýe seýahatçylyk wizasyny almak üçin Türkmen raýatlarynyň 15 töwereg resminama talap edýär. Galbertede Türkmenistanyň milli daşaýjysy Türkmenistan Howa ýolları kompaniýasy henüz Türkiýe ugru boýunça kadar uçur gatnawlaryny dikeltmedi. Ýöne Türk Howa ýolları we Türkmenistan Howa ýolları kompaniýalarynyň her haýsy sentýabryň dowamyny iki ýurdun arasyna 9 töwereg charter gatnawlaryny amala asyrýanlyklaryny eglan etdiler. Bu aralykda Türk häkimetleri Türkiýede bir kanun ýaşaýan türkmenistanlary saklap deport edip başlady. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkiýeden deport edilen 100den gowrak Türkmenistanlynyň 7-nji sentýabrda Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçury bilen Türkmenabada getirilenini habar berdi. Munyň ýa-da Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki çeşmesi 11-nji sentýabrda Istanbuldan Türkmenistana ýene 50 raýatyň deport edilenini habar berdi. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň sanlaryna görä 220 miňden gowrak Türkmenistany kanuny ruhsat bilen Türkiýede ýaşaýar. Resmi däl çeşmeler Türkiýedäki türkmenleriň umumy sanynyň şol sanyna bir kanuny ýaşaýan türkmenistanlaryň resmi sanlardan ençemesi ýokurdygyny çaklaýar. Türkmenistana soňky ençe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar we giň ýaýran işçilik ýyllarçymyň Türkmenistanyny eklenç gözlegine daşary ýurt döwletlerine hususan türkmen raýatlarynyň şu wagda çyn 30 gün möhlet bilen wiza talap etmedik Türkiýe döwletine çykmagy terdi. Türkmen hökümetiniň Türkiýe döwletinden öz raýatlaryna wiza girizmegi haýyş etmegi we munyň netijesinde Türkiýanyň türkmenistanlary wizasy seýahat düzgününden mahrum etmegi synçlarda we türkmen dilli sosial media ulanjylarynyň arasyna sorag döredýär. Türkmenistanly synç Serdar Aytakow iki ýurdun arasyna wiza rejiminiň girizilmeginiň bir näçe maksady gulluk edýändigini aýdýar. Häkimetler wiza rejimini girizmek bilen zähmet migrasiýasyny azaltmagy we Türkiýede ýa mesken tutanlar bilen arany kesmegi maksat edinýärler. Hiç kimiň ýzyna gaýdyp gelmek ähtimallygy ýok we häkimetleriň olara mätäçligi hem ýok. Resmiler bu kategoriýadaky adamlary ygtybarly däl raýatlar hasaplaýarlar diýip Aytakow sentýabryň 1-nji hepdesinde Azatlyk radiosyna tesbir berdi. Beýle hökümetler öz raýatlary üçin wiza rejiminiň ýatyrylmagyny haýyş edip ýürlense biziň döwletimiz gaýtam tersine edýär. Olar öz halkynyň gününi hassa kynlaşdyrmak üçin Türkiýeden türkmenistanlar üçin wizasyz rejimi ýatyryp wiza düzgünni girizmegi soraýarlar diýip bir sosial media ulanjy aýdýar. Türkmenistan döwlet garaşsyzlygynyň 31-nji ýyllygyna taýýarlanýar diýip bolşaýaly bayramçylygyň öňü tirasynda tutuş ýurt boýunça dürli okuw jaýlarynyň okuwçylaryny, kärhanalaryň hem döwlet edaralarynyň işärlerini öz içine alýan repetisiýalar geçirilýär. Şu ýyl 27-nji sentýabrda garaşsyzlyk güni ilkinji gedek täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda geçirilýär. Paýtagtda bayramçylyga taýýarlyklar badalýar, ähli ýerlerde repetisiýa maşklary geçirilýär. Studentler maşk edýärler, akşamlaryna kümüş şaýat epli ak eşikleri geyinen gyýylaryň topor bolup ýöreýişi göze ýylýar. Parady üçin taýlanan döwlet işgärleri hem repetisiýa edýärler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 13-nji sentýabrda habar berdi. Soňky 5 ýylda 27-nji sentýabrda bellenip geçirilýän ýurdun etaty bayramçylygy üçin taýýarlyklar sentýabr aýynyň başynda başlandy. Repetisiýalara gatnaşmak hökmany hasaplanýar, gatnaşyjylar edaralaryň ýol başçylary tarapyndan taýlanýar. Büdjet gurumlarynyň kimmesini daşky görnüşine we ýaşyna görä adamlar taýlandy. Olar işden bir näçe sagat boşadylýar. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz aýtdy.
Bu aralykda paýtagtyň köçelerinde awadanlaşdyryş işleri hem alınıp barylýar. Döwlet edaralarynyň töwereklerindäki yerleri arasalamak, ýollaryň gyralaryndaky elektrik sütünlerinde çyralary çalışmak ýaly işler geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä bayrama görülen taýýarlyklaryň çäginde köçelerde etpişiklere we guşlara gödökçülük hatam güçlenipdir. Kepterleri immerleyen yerleri kesgitleýärler we şol ýere zäherlenen däneler sepýärler. Dip habarçymyda aýdýar. Başga bir habarçynyň sözlerine görä paýtagta häkimetler hususy taksi sürüjüleri ýene-de köpçüliklerini kowalap jerime salýarlar. Şäherde taksili gatnamakda ýene-de kynçylyklar ýüze çykdy. Dip habarçymyda Aşgabatdan gürrüň berýär. Hususy taksilere gödökçülügiň güýçlendirilmeginiň takyk sebäpleri entek belli däl. Ilati dürli dabaralara marşrowka diýilip atlandyrylýan maşyklara gatnaşmaga mejbur edýän uly gowrumly taýýarlyk çäreleri onlar çylýary döwlet bayramçylyklarynyň öňü tirasyndaky adaty ýagdaýa öwrüldi. Geçmişde döwlet işgärleri udagy çekýän turnukdurujy maşyklara gatnaşmakdan başga da pul tapşyrmaga mejbur edilipdi. Hususan da geçen ýylda dilden edilen görkezmelere laýyklykda her bir döwlet işgäri garaşsyzlyk güni münasibetli bede üçin nakt görnüşinde 100 manat tapşyrmaly bolupdy. Pul ýygnamakdan ýa-da çärelere gatnaşmakdan nägile bolanlar düşündürüş hatyny ýazyp özleriniň döwletiň haýryna bolan jemgyýetçilik işlerinden ýüz öwrýänligini ýazmaça boyun almaga mejbur edilipdi. Çäre gatyryň dowamında Türkmenistan döwlet garaşsyzlygyny alan senetini oktýabrda belläpdi. 2017-nji ýylda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň karary bilen garaşsyzlyk güni 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirildi. Şonda täze sene ýurdun ýolbaşçylarynyň ören uly ähmiýet beren çäresi Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we Söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň tamamlanan gününe gawat getirilipdi. Emma garaşsyzlyk bayramynyň senetini ütkötmek kararyna resmi düşündürüş berilmändi. Şu ýyl Türkmenistan garaşsyzlyk gününe ilkinji edek täze prezidentiň ýolbaşçylygynda bellär. Öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow ýurdun ýolbaşçylygyny şu ýylyň mart aýynda öz eline aldy. Türkmenistanda şu ýyl 160 000 goloý çağanyň mektebe barjakdygy ýylan edilen mahaly Lebap vilayatynyň käbir orta mekdeplerinde bu ýyl 1-nji synpa okuwa barýan çağalaryň sany görnetin az boldy. Azatlyk radiosynyň bu barada maglumat berýän habarçysy 1-nji synpa okuwa barýan çağalaryň sanynyň azlygy sebäpli meýilleşdirilen synplaryň 3den 1 böleginiň goý bolsun edilendigini aýtdy. Her orta mektepde 1-nji synp okuwçylar üçin 3 sany synplar ötmek gözeňine tutulýardy. Bular A, B we C synplar bolmalydy. Olaryň her birine 25 sany okuwçy bolmalydy. Ýöne bu ýyl 1-nji synpa okuwa başlan çağlaryň sany juda az boldy. Şol sebäpli mektepleriň köpsünde 1-nji synplar üçin 2 sany synp döredildi. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Lewaply muallim bellidi. Azatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli mektepleriň ýerleşýän ýerini we belgilerini äşkär edip biljek maglumatlary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Bilim işgärleriniň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, mektep ýolbaşçylary 12-nji sentýabra çenli 1-nji synplary üçin gözeňinde tutulan 3-nji synpyň dolmagyna garaşdylar. Bu seneden soň 1-nji synplar üçin döredilen 2 synpyň her birinde 25 ýa-da 26 okuwçy hasaba alındy diýip muallim bellidi. Türkmenistanda şu ýyl 160 000 goloý çağanyň 1-nji synpa okuwa barjakdygy ýylan edildi. Hökümetçi Türkmen portal neşriniň 30-njy awgustda çap eden habaryna görä 2022-nji 23-nji okuw ýylynda ýurt boýunça 1882 sany orta mektepde 1 574 737 okuwçynyň şol sanda 1-nji synplarda 159 772 çağanyň okamagyna garaşylýar. Bilim işgärleri bu görkezijiniň bundan 3-4 ýyl öň 100 000 töwereginde bolandygyny ýatladyp, bu ýylky sanyň öňkülerden 60 göterim töweregi ýokardygyny aýdýarlar we onuň dogrulygyna şüphe bildirýärler. Hökümet başlangyç synpa okuwa başlaýanlaryň sanynyň 100 000 töweregindedigini ýylan eden mahaly 1-nji synplar üçin 4-5 sany synp döredilýärdi diýip başga bir bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Ol häzirki ýagdaýyň demografik krizisten başga zat däldigini aýdyp, munyň sebit ýylatynyň köpüsiniň daşary ýurtlara, hususan da Türkiýe zähmet migrasiýasyna gidendigi we köp çağaly bolmak isleýän maşgallaryň azlygy bilen düşündirýär. Ýakynda dogan garyndaşlary Türkiýede zähmet çekýän bir lewaply ýaşaýjy sebit ýylatynyň tas 40 göteriminiň daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede zähmet çekýändigini aýtdy. Häzirki wagtda köp maşgala 2 çağa bilen ýetinýär. Olar ondan köp çağadan boyun gaçyrýarlar.
Ýaşlaryň köpüsi bolsa maşgalaly bolmakdan gaçýarlar. Sebäbi ýurtda dowam edýän krizis sebäpli işsizlik giňden ýaýrady. Olar işläp gadan edip bilmeýänlikleri sebäpli maşgalany ekläp bilmejekdiklerini aýdýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly ýaşaýjy bellidi. Adatlygy ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar we sanlar barada Türkmenistanyň bilim ministrligi we onuň ýerli edarasy şeýlede statistika baradaky döwlet komiteti bilen habarlaşyp ýokarda beýan edilenleri tasdiklatmak ýa inkar etdirmek başartmady. Şu ýylyň dekabr aýynda uşdan tutma ilat ýazygyny geçirmäge taýýarlanýan Türkmenistanyň hökümeti 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazygynyň netijelerini henüz çap etmeýär. Adatlygyň ygtybarly çeşmeleri 2008-2019 ýyllar aralygynda takminan 1,9 milyon adamyň Türkmenistany terk edendigini we häzirki wagtda ýurduň ilatynyň 3 milyondan hem azlygyny habar berdiler. 2006-njy ýylda hökümet statistikasy Türkmenistanyň ilatynyň 6,79 milyon adama ýetendigini öňe sürüpdi.